Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doğanmız soraptır. Balagı topuktan edip gıyısga giymek sünnet mi deyiptir. Musulman doğanlar, musulman erkeklerin balagını topuktan geçmez yal edip giymegi sahih hadislerde Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine bize buyurulanır. Bu sünnete uyman, bu sünnete eğermen, balagını topuktan geçirip uzun giymegin hükmü barada eger bu hareketini tekebbirlik sebeple ediyen bolsa alimler bir ağızdan haram diýerler. Emma tekebbirlik sebeple dälle nefsine uyup soğuk salalyk sebeple balagını topuktan geçirip giymek barada bolsa bir topar ulamalarımız mekruh diýipdir. Yine bir topar ulamalarımız haram diýip fetva beripdirler. Bu barada Buhari, Muslim hadis kitaplarına bu başka da hadis kitaplarımızda onlarca hadis gelýär. Balak bolsun, don bolsun, ya Araplaryň gal uzun köýnek bolsun, şonu uzun topukdan aşağı geçip duran edip uzun giymezlik barada onlarca hadisler gelýär hadis kitaplarymyzda. Misal üçin Buhari'da Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan haber berilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: "Ma asfala minel ka'bayni minel izari fe fi'n-nar." Eşigin erkekler üçin eşigin topukdan aşağıda galan bölegi otdadır diýär. Şu barada gelen hadisler düşündüren alimlerimiz musulman doganlar ýankam aýdyşymýalak, balak bolsun, don bolsun, Arap köýnek bolsun tapagy ýok. Erkek kişiniň libasy uzunlygy topukdan geçmeli däl diýerler. Topuga çenni bolup biler, ondan biraz ýokarda bolup biler, emma topugy geçmeli diýerler. Bu meselede işli musulman doganlar käbir bellikler aýdyp geçsek, bu hökm musulman doganlar diňe erkeklere degişli. Musulman zenanlara degişli däl. Musulman zenanyň aýagy awrat, şol sebäpli köýnegi aýagy görünmejek derejede uzun bolmaly. Hatta zenanlaryň köýnegi uzunlygy sebäpli ýere degende de günäsi ýok. Delili musulman doganlar Tirmizi'de, Nesai'de, İmam Ahmed'de, İbn Umar radıyallahu anh'tan haber berilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: "Men jarra thawbuhu khuyala lem yanzurullahu ileyhi yawmal kıyamah." Kim eşigini tekebbirlik edip ýerden süýräp geyse, kıyamet günü Allah Teala ol kişe nazar etmez, seretmez diýär. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisini erkekler üçin diýär. Şonda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin aýaly, yani bizim enemiz Ummu Seleme radıyallahu anha "Fekeyfe yesna'na en-nisa'u bizuyulihinna." Zenanlar köýnekleriniň eteklerini näme etsinler diýär. Yani Ummu Seleme radıyallahu anha bir bada düşünmeýär. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem umumi zenan erkek hemme musulmanlar üçin aýtdym diýär. O gen görüp diýär, musulman zenanlar eteklerini näme etsinler diýär, köýneginiň aşaklaryny soraýar. Şonu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär, "Yurkhina shibran." Zenanlar diýär, topukdan aşaklykkan bir garş uzun etsinler diýär etekler. Onda Ummu Seleme radıyallahu anha diýär, "İza tenkeshifu aqdamuhunna." Bir garş diýär yeterli bolmaz ya Resulallah. Ýörenlerini aýaklary açylar, aýaklary görünür diýär. Onda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär, "Feyurkhinahu zira'an la yazidna." Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär, "Onda topukdan aşak bir zira uzun etsinler diýär. Ondan artyk uzaltmasynlar diýär." Hadiste geçen bir zirany ulamalarymız bir garş diýip açıklaýar. Yani bir garş ursat berdi, ol yetmez diýdi. Ýene bir garş ursat berdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Jemine ol iki garş topukdan aşak zenanlara uzatmaga ruhsat berildi. Yani musulman doganlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zenanlar ýörenne aýaklary görünmez ýaly daşary çykanna giýýän jilbaplarynyň. Jilbab näme? Musulman zenanyň hijaby örtülmegi baradaky dersimizde aýdyp geçdik. Musulman zenanyň iki hili eşik bolmaly. Bir öýde giýýän eşigi, adaty öýüne giýýän köýnegi, biram daşary çykanna üstünden giýýän köýnegi bolmaly. Jilbab diýilýär. Giň boynu syratyny belli etmeýän, depeden aşağı dol bedenini ýapyp duran giň köýnegi bolmaly. Şoňa jilbab diýilýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zenanlar ýöränne aýaklary görünmez ýaly daşary çykanna giýýän jilbaplarynyň aşagynyň eteginiň uzun bolmagyna ruhsat berýär. Hatta ýeri degende de musulmanlar şonuň üçin näme zenanlara günäsi ýok. We buňa goşmaşa musulman doganlar şu zenanlara degişli şu hadisden bir ibrat almaly biz. Ol hem musulman zenanlaryň örtünmekligi nähili berk durýanlarynyň ibraty başdaýdy bize nesihaty bar. İlkinji musulman zenanlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň zenanasy nämen aladasyny diýär? Musulman zenanlar daşaryk çykanna ýörenlerine ya Resulallah aýaklary görünür. Biz näme edeli diýip soraýar. Bugun kunnaki musulman zenanlara seredeliň ýakasy açyk, başy açyk, hemme awraty görünüp dur. Bulan giyinişi nirde? Emma asyl bolmaly musulman zenanyň giyinişi nähilek bolmaly. İkinji bellik musulman doganlar bu mesele degişli. Sünnetin üstünden gülýänler bar. Bu näme balagyny gysgaldyp ýör, palçyk depelecek ýalak bolup diýip, ýa bir zat diýip, ýa şoňa meňzeş
zatlar bilen atlaqyan kişiler ba eşdilýär. Eger bir kişi sünnet diýip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti diýip şu sünnete amel edýän bolsa, da başga bir kişi hem şul amalyň sünnetdigini bilip durup şonuň üstünden gülse, şonu masgaralasa, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetiniň üstünden gülenligi üçin imany puç bolýar, kafir bolýar. Eşitmeýänler eşitsin, bilmeýänler bilsin. Din oýunjak däl. Din we dine değişli zatlaryň üstünden gülmek bolmaýar. Gülseň imanyň puç bolýar. Ol balagny topukdan edip gysgaýan kişi, musulman kişi, onu öz keypine göre geýenok. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme meňzejek bolup, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine amel etjek bolup geýär. Şoň üçin näme şoňa da dikkat edin, bilmän imanyňyz puç bolaýmasyn. Üçüncü mesele, musulman doganlar bellik şu mesele değişli. Bu mesele amel etmekde gowşak hereket edýän musulmanlar bar. Sünnete amel etmekde musulmanlar ulusy kiçisi diýmän, biz näme elimizden gelenden gaýratly bolmaly. Elimizden gelenden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bize buyuran zatlaryny berja etmeli, gaýtaran zatlaryndan gaçmaly. Kafirler musulman doganlar kafirligi bilen moda diýip, ýene bir zat diýip her hil geýnýärler. Ýarym ýalaňa şem gesip görler. Kim näme diýerim diýen oklar, hiç kimden çekinen oklar, utanan oklar. Kafirligi bilen öz düşünjesini şoňalak ýöredýär, öz ýaşaýyşyny şoňalak ýöredýär, alyp barýar. Emma bir musulman adam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine amel etmeli bolýar welin ejizläp dursa, bul gelişmeýän musulman doganlar. Bizim musulman doganlar birji ömrümüz bar. Iki ömrümüz ýok, birji ömrümüz bar. Allah Taala gullyk etmek üçin, Peygamberimiziň izine düşüp sünnetlerini amel etmek üçin birji ömrümüz bar. Şonu musulman doganlar Peygamberimiziň sünnetine amel edip Allah Taala gullyk edip geçirmäge gaýrat edilýän. Alhamdulillahi rabbil alamin.